Amulhadar 2018 avtoralisining Aşgabatda geçirilen jemleýiji dawarasy sebäpli köçeler yapyldy. Paýtagtlylar hususan da garaşdyrlyk bayramyna görülýän taýýarlyk çärelerine gatnaşan büdjet işgärleri we çağalar barmaly ýerine öz wagtynda baryp bilmän dürli kösünçlükler bilen ýüzüýdi boldular. 18 sentýabrda paýtagtdaky Olimpiya şäherçesiniň sport mehmanhanasynda ýürüýte dawara geçirilip, onda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow avtoralla gatnaşan we baýrakly orunlara münasip bolan türkmen türgenlerini bayraklary gowşurdy. Bu dawara sebäpli paýtagtyň Saparmurat Türkmenbaşy şaýoly we Atatürk köçeleri günüň birinji ýarymynda 4 saatdan gowrak wagt yapyldy. Awtobus gatnawlarynda bökdönçlükler emele geldi. Bu ýagdaý hususan da garaşdyrlyk bayramyna görülýän taýýarlyk çärelerine ýa-da il içinde aýdylşýaly marşirowkalara gatnaşan mekdep okuwçylaryna we büdjet işgärlerine yaramaz täsir etirdi. Türkmenistanda bolup geçen wakalary ýakyndan synedýän Aşgabatly Synç Amanmurat Bugaýewiň tasdiklamagyna görä, paýtagtyň Günnur bölegindäki 10dan gowrak mekdebiň okuwçylary we muallimleri marşirowkalaryň geçirilýän ýerine, dagdan stadionuna diňe yapylan köçeler arkaly baryp bilýärler. Ýöne sişenme güni köçeleriň ýapykly we awtobus gatnawlarynyň hem ýatyrlanmagy sebäpli ýüzlerçe mekdep okuwçysy ne marşirowkalara gatnaşyp bildi, ne de sapaklaryny okap bildi. Dün hoşul Saparmurat Türkmenbaşy şaýolynyň Çanlybyl şaýolyň birikýän ýeriniň demir galygyny awtodrolgoda orta hasap bilen bir 200-den köpräk okuwçy üýüşip durdy. Muallimleriň ýolbaşçylygyny özlerim şu ýeke awtobus gatnaşyp gelmäni bilen ýerine mektebe eltirip sapaklaryna gatnaşdyrylmady. Diýip synçy okuwçylaryň ýerden saat 9-dan saat 13:00 çenli dik aýak üstünde awtobus duralgalarynda garaşmaly edilendigini hem belledi. Bugaýew çağalaryň şeýle kösünçlüklere duçar edilmegine resmiýetiň geleňsizliginiň sebäp bolýandygyny aýdyp, guramaçylygyň diňe marşirowkalaryň geçirilýän ýerinde başlanýandygyny, taýýarlyk çäresine gatnaşýanlaryň stadiona barmagynda ýa-da gaýtmagynda hiç bir ýeňillikleriň döredilmeýändigine ünsü çekýär. Türkmen selam aýtsaň bir itdiýesini pişik biýkezini tananok diýilen ýagdaýa bar. Eger köçeler yapyljak bolsa, onu mekteplere duýdurmaly sebäbi çağalaryň bir günüň aşagyny häzir Türkmenistanyň günlüklerini gün 30-40 gradusy çellik ýa ol günüň aşagyny durmak hiç kime de aňsatda mektepleriň özüne duýdurulanyny da bozjak ýa-da bolmasa ýürüýte awtobusy berilip aýrylrak ýol bilen aýlanyp gitmäge mümkinçilik törediklerini de çağalaram muallimlerim biz günüň aşagyny ýöne bikar garaşyp durmaly bolmazdylar diýip Bugaýew aýtdy. Türkmenistanda geçirilýän uly dawaralaryň çäginde köçeleri yapmak we awtobus gatnawlaryny ýatyrmak tejribesi inni ençeme ýyl bäri gaýtalanyp gelýär. Ýöne köçeleriň yapyljakdygy we transport serişdeleriniň gatnawynyň ýatyryljakdygy ýa-da üýtgediljekdigi barada adatça resmi medeniýetde hiç ýyly bildiriş edilmeýär. Belläp geçdik ýurt garaşdyrlygynyň 27-nji ýyl dönümine bagyşlanyp, şu ýyl ilkinji gezek 27 sentýabrda geçiriljek dawaralara görülýän taýýarlyk çäreleri indi awgust aýynyň başyndan bäri dowam edýär. Bu taýýarlyk çäreleri geçen hepdäniň anly günden bäri hassa güýçlü depginde alınıp barylýar. Marşirowkalara gatnaşan aň bilim, saglygy saklaýyş, medeni we beýleki puwdoklaryň işgärleri, ýokary okuw jaýlarynyň studentleri, hüner we orta mektepleriň okuwçylary uzakly gün okuwdan we işden boşadylýar. Häzirki wagt Aşgabatyň dagdan stadionunda geçirilýän marşirowkalaryň ýene bir näçe günden Olimpiya stadionunda geçirilip başlanjakdygyny Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary aýdýarlar.